Mehriban illeşler. Biz şu gepleşigimizdi Türkmenistan'ın halk artisti Nurjemal Söýünowanyň dörüjçülügine bagşlaýar. Durun. Näme fiýgirýän, eşe gürküdýäň? Ey şolar bilen naýgaty sürýärler-de. Edil däl dazrap barýarlara. Saatda 5 kilometr tiýilipdir türmelip düşnük ýazylgaryn. Hemişe düzgün bolýarlarda. Hawa, ol öýlenýän ýigidi gelinliginiň ýanyna gidip barýar. Hey, sen fiýkylykly goja. Sen bolsa özgüýsiz kempir. Nurjemal Söýünowa 1913-nji ýylda Aşgabatdy etekläp oturan gypçyk owatyny dogulýar. Nurjemal ene mehrinden ýergalýar. Oňa kakaty Söýünowaga terbiýe berýär. Söýünowaga gyýdyny Aşgabatdaky mektep internatyna okuw getirýär. Nurjemal mektebi ýokary bahalary bilen tamamlandan soň mektebiň ýol başçylary ony Daşendiň ýokary okuw mektebine okuwy berýärler. Okuwy tamamlap gelenden soň Kerki şäheriniň häkimliginiň ýanynaky aýarlar guramasynyň başlygy wezipetini belliýärler. 1933-nji ýylda tejenne aýarlar guramasynyň ýygynygy bolýar. Nurjemalym şol ýygynyga gatnaşýar. Şonu Aşgabatdaky Mollanypet adynaky teatryň artistleri Aýjemal atly oýuny görkezýärler. Oyun tamam bolandan soň Nurjemal şol artistler bilen duşýar. Şol oýunyň ödünde uly täsir gallaranyny aýdýar. Artistlerim ony teatra işlemäge çagyrýarlar. Şeýdibem Nurjemal 1934-nji ýylda teatra işe gelýär. Her ýerdek şu tarihler teatrına gelemde şalipalan hemmedi gözümden hatar geçipdi. Ata durdy Savra Taýba, Nurjemal Söýünowa, aman ağa. Şular bilen 1965-nji ýyl okuw Türkmen tarihler teatrın sahnasynda çykyş etmek maňa meýetler etdi. Elbette bu halipalar bilen bir sahnada çykyş etmek ol men üçin bakatyna yetip bolmajak bagyt. Hebäm şolaryň halipalaryň hersi saňa bir ujup zat öwretde şol ummanyal bolup gidýän eken. Men şu teatra ilki gelýärmde teatrda bir topar artistler daşynda ýüşüp durdy, şonda Nurjemal Söýünowada "Ha oglum, bize geldiň işe" diýip güleri bilen şeýle hormatlap meni karşılanan biri. Şu taýda halipalar ýüşüp entek işe başlamadan öňürtüş teatrın agdyna ýüşüp her bir zat maslahat edýärler. Hemme maslahatam esasy dörüjülük barada. Ene şonu Nurjemal Söýünowa meni şeýle mäherli eni mährilen karşylap "Gel oglum, şo bide täze gelen oglan senmi?" diýip. Indi menem ýangur ayak basan adam
Şola bilen nädip ebeteýin tapyp salamlaşar kam diýenler. Şola bilen salamlaşsak bolýanlar. Şola bilen salamlaşyp bilmegenmek üçin uly bagtda. Ondan Nurjemal wazy elbetde men ýaýdanyp duranmy görendir dany. Gel oglum arkaý çekinme. Salamlaşyber. Şey diýen men Nurjemal Söýünowa bilen tanışlygym bilen şu taýdan başlady. Zoralar dip bir oyuna başlamaly boldy. Şonda da maňa ýanky bir ýaş oglanyň keşfini inandylar. Elbetde bir wada ýanky bir hali partiýetler bilen bir tagnada çykşa däýmek, ýa türgünde geçäýmek çekindirýär adamy. Hoňu wasya. Ine şoň iyi düýdündenem Halipa Atamurat Bekmuradow ýanyna çağırtdy. Sen anniydi, oğulluydu, külötevde vere bir finansk gördüydü. Indi menem ýaýdannym bunu. Elbette birden 10 ýaly keşfi ýerine ýetiräýmek ýa şarty üçin kynrak bol. Ondan sonra ýanky Oradwaýyň aýalynyň keşfini Nurjemal Söýünowa ýerine ýetirýärdi. Onun aňardan geldi, oğlum bärik geldiydi. 10 ýaly keşfi diýdi, hüwet bilen oýnamalyr diýdi. Sen näme çekinýäň diýdi. Çekinme diýdi. Men şu tak çykan tawum diýdi. Nurjemal Söýünowa dälle. Oğul hazır Oradwaýyň aýaly men diýdi. Senem bayram kerim dälle, külötewde berdi. Şon şeýdi düşünjüp, şeýdi oýnasaň diýdi, hemme zat bolar diýdi. Düşünmeýän ýeriňe bolsa gelle sora oglum diýdi. Ýaş oglan elbetde tolgunman bolanak. Nurjemal Söýünowaň meni başda teatra gelemde, şu teatryň daşyna eni mehri bilen garşylananmy, şuň bilen çekinmeýän oýnadym men. Onu oň iyi düýünden ýene şol Oradwaýyň aýalyny sonam radwada oýnaýardy. Son kun oň bilen oýnamaly boldy. Ey şonda elbetde men tolgunandyrnany sonam radwa başgaça oýnaýar, Nurjemal Söýünowa başgaça oýnaýar. Ýöne ilkem şu Nurjemal Söýünowa oğlum diýip garşylandygyn, şonu çekinmeýän oýnadymda ýöne sonam radwa bilen çykyş edemde biraz tolgunma boldy mende. Ondan sonra ýanyna çağırtdy. Ata durdyýym bardy. Äme sen nidi Nurjemal bilen oýnaňda diýdi, arkaýyn oýnadyň, sonada çekindiň diýdi. Sahna çykdyňmy diýdi. Sahna menki diýip çykyş etgen diýdi. Şol halipalaň maňa berýän öwütleri şol. Sahna şu keşmige girip oýnamasaň diýdi, şu keşp yalanmor diýdi. Oturan tomoşaçyn inandyryp bilmerdiň diýdi. Sebäbiň özüň inanmaly diýdi. Öýet inanmaýan zadyň edene tomoşaçyn näde inandyrjak diýdi. Ine şol halipalaň maňa beren öwdi, maňa beren kömegi şuň kun men şu derejäge ýetmegime ul ýardam boldy. Molne pes adynaky teatra okuw ýeren mahallamaz gaty özüni halka tanydyn. Halkyň arasyna ullukan awraýyp eýe bolan aktrisalarymyz, aktyorlarymyz känni. Men özümi gaty bagtly hasap edýän. Men sebäbi şoluň işläp ýören döwrüne men şu taýda okap şu artistlik kärini elalym. Şu derejä meni getiren Türkmenistanyň halk artisti Nurjemal Söýünowa şoň ýaly aktrisa bilen duşmak, işleşmek men pikrimçe ullukan bagtmaka diýen. Ol aktrisa bilen men iň bir gynanýan zadym bir ýa iki oýullarda oýnan bolmasak kän oýnap bilmedim. Ýöne şoň oýnan oýullaryna kän högüs bilen tomaşa edýärdik. Şu nähili sahnada ýöremelligini, nähili sahnada söz aýtmalygyny, nähili söz aýdanda halkyň nähili kabul edýänligini öwrendik şolardan. Bu oýundan öň sahna çykmazdan öň etmeli işler bar. Nädip sen yüzüňi oňarmaly, nädip sen gadymy türkmen aýarynyň saçynyň öýrüşini etmeli, nähili gıýňaşdanmaly,
Nähili alnygy ýaşdanmaly şoluň hemmesini şol Nurjemal'laydy, Mamba Baýba, onsoň Sona Muradowa, Suray Muradowa, şoluň hemmesinden şolary öwrendik. Oğlan ha şukurdan karışık dur. Gelaytık kelden kelip giderler diye. Vay! Ağırma. Ben ayıp verin. Ol kulü tevdu var. Özünün şu tiyatra gelişi, tiyatra başlaşı, näil kıyınçılıklar görendigini şolar gurrunmep başladı. Biz başlan döwrümizde diye ne medeniyet öýü var, ne tiyatr var. Olowadan olowa diye arabol giderdik diye. Umatlar diye owalarda da çıra yok. Şonu diýeni biz diye owa gelenmedi. Owa adamlara bildirmek üçin diye Gazanfa diýip bir Azerbaýjan adam var eken. Ondan aman ağa Gazanfajan o kepeň üstüne çykdy garmonyny çallýa diye. Halyk şeýle bir gowy garşylaýatdy. Şu daşary ýurtlar oýlarym goýulýar da, şonu da hemme aktrisa elbetde ol hemme haýsy kesip berende şo kesip oýnamagy oňormaly aktrisa. Ýöne has gelişýän aktrisalar bar oňa, has ökde gelýän aktrisalar bar. Ýöne Nurjemal'layda şo biziň häzirki ýa-da şo döwürde oýnaýan gelin bolarmyň, ýa enek kesibine bolarmyň. Şo kesipleri goýnaýardy Nurjemal'layda. Şo kesiplerde oýnanda Türkmen zenanyň kesibini hakykatdanam sen owa aýaryny gözüňe getirmeliler oturan halk. Sen oýnuň görenne. Akbilece. Nefes ağa akbilece nefes. Ha? Siz dediklerdi. Nefes ağa akbilece nefes. Nefes ağa. Näme nefes, näme boldy? Uşluk. Men hemmeden öňe gelip sana saat tabar aýtmandyr. Nefes ağa gelýär. Nefes gelýär. Diýdi dilleriňden aýlan inderdi jan. Şekerim gelýär. Bir köp mihman, özürüm şeýle bir mihmandyr. Vay men näçik. Akbilece. Näme nefes ağan beceren şol meşhur doktorum gelýär. Ay yoga. Onun ömrü uzak bolsun. Ol ulu doktor nähil adam ha? Ol ben daýaw adam. Sakal ine şundan. Ol öz bıçağı bilen hastaň ýanyna ýakynlaşmadyr. Hasta der sagal ýazyp ötedi. Ol doktory nähil garşalyp bilerken. Akylsız hem işleri maňa tapşyraýar. Han goý. Harpsa. Meniň şol kirurg bolasym gelýär bilje. Her balam häzir. Fahi. Şahtlygynyň ýaly pırlanýardy. Şekerim! Sona! Bahsi! Kömek etmegin! Köp mihman gelýär. Akbilece. Aýallar, saltrak bolun. Oglum. Velayetlere, etraplara sapara gidilýärdi. Şonu Nurjemal Söýünowa bilen Kerkä gitmek, Lewawiline gitmek bile meýesser etdi, şoňa gitdik. Nurjemal Söýünowa gelerdi, getirin eşiklerini diýip ütükläýin derdi. Her kim gelip jaýyna aýlanyp, ýa-da bir nahar bişirse de derrew gelip, "Oglum, nahar taýyn gelin" idi. Esasda adam ene mehirligi var. Hemmetine şol öz çağalar ýaly mehr bilen garak geldi. Şeýler çürüp çirdi Nurjemal Söýünowa. Naharam şeýle şon ýaly ödem göräýmäge ýüzi agras ýaly. Emma sen bilen gurleşenni edil eneli ogul ýaly. Kerkeň bir çet owazyndan geldik. Mihmanhana oguly şonu erbet yaraman iş edip, "Ay men oglumy häzir gutulduran. Muňa unaşaga edip bereýin" diýip, kedip şeýle unaş edip berdi maňa.
Uzak yola gitsen bir-birini gowtan ýanda Nurjemal aýdan adam kärçiligi hem gaty beýikdi. Sebäbi şo ýerde bolamyzda günlerine oynamaly döwrümden bolýa, gejelerini bir günne 3 tapardagam halka hyzmat edýärdik. Şonda ýada gelenen bolsaň Nurjemal aýda ýadawlygyny bildiren okdy. Gowy maslahatlar berýärdi. Teatr hakkında gurrunlar berýärdi. Şu gülmäni başarmagam şol gaty zehirli aktrisa bolmasaň şol kesbiňe görä gülmegem gaty aňsat derler. Ýöne Nurjemal aýda şo zatlaryň hemmesiniň höttüsinden gelýän aktrisadyr. Aman geldin mi balam? Aman kaldın mı? Yine görsün yani. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selam. Selamünaleyküm. Selam yaşlı. Aleykümselam. Yoldaş selam yok. Ben seni köpten beri görmedim. Şimdi tanıdım seni. Selamünaleyküm. Mehriban doktor. Bütün ömrümüzü size minnettar bolur. Ah Güleci. Bana değil. Ne şivde tav olaydım. Bana mı Güleci? Bu yigit kim ki? Bu dir durdu çoponlu. Ben onun oğlu. Sen kadam mı? Hava. Seni ölümden halat eden durdu çoponun oğlu değilsene. Hava. Kadın bizim yamanlığımı da şeyle cevap verdi. Şirincan, sizin yanınızı, bizim yüzümüz karadır. Yüce Orhan, sizin yüzünüz kara değil. O zamanın yüzü. Her bir täze oyun goýuljak bolanyna ştaýda şeper ýolbaşyň jaýy bardy. Şota üýçülerdi. Kadir Derýaýyň Ykbal romany goýamyzdy, olaram gatnaşyp, onuň şonu okap, ştaýda onuň her kim öz pikirini aýdýardy. Şonda Nurjemal Söýünowa onuňa ştaýyn şeýlere etsek nähil bolar diýerdi. Ştaýyn beýle nähil etsek. Ay garady, her halipalan her öz pikirini aýdardy. Onuň şonda ýanky eseri ýazan ardalaşmak diýerdi, ýöne köpülenç ardalaşardy. Onuň hydragan bir sözi bardy. Güllüde, ay artistlerim ikinji awtarda diýerdi. Olaňam diýenini kabul etmeli bor diýerdi. Sebäbi artistler ilminde ama okak gelýär. Eserleri hem eserleri gözünden geçirmeli, okumaly. Akbal diýen oyunnu sonuna da indi men ýaş döwrümde o magal Nurjemal aýda 60'a gadam basypdy. Menim 40 ýaşdan geçenmedim. Ana bir esli ýaşan, bir ýaňyr garrap başlan zenanyň keşfitde menkim. Ana şonu başda bir hili yeňil payam däli bir degisme ähäňde oýnamaly şo döwürlere men gowgurardym. Ýöne Nurjemal aýda maňa şonu öwredip sen bir o degisip ýören zenanlar däl, bir gelin gyýylara edep terbiýe öwredýän zenanlar diýerdim. Şeýdip şoň ýaly bir Türkmen zenanlarynyň keşfini oýnamagy men Nurjemal aýdan öwrendim. Nurjemal Söýünowa şo täzeki goýun, Dagestan durmuşyndan goýun oýnamyzda ejem bolup oýnady. Lide Garaýewa da men halyşan gyzym oýnýady. Menin oglum diýdi, ýanyna çagyrtdy. Olara men dediň moly näde seninni olaň tantynama etmeli boldyň diýdi söýýän gyzym bilen nitden Nurjemal. Tantynama eder diýdi. Şunu ýanky gelip bir oýun oturdugyň bagyryna basdy. Oğlum diýdi, sen gowy ýerine ýetirdiň şunu diýdi. Artist aýdymam aýdyp bilmeli, tantam edip bilmeli. Hem urdan başlyk bol, men şunu başaramak diýmek bolana. Şo bize halipalaň öwreden wady diýmek.
şolong şon ýaly anamna girip bilen bolsam diýme onda menem bir zatlar alyp duryn şu halipalardan ýa-ni. Halyň neçik, saglyň nenen? Sağlam gowy istemem oňat. Şoň üçin nahardan ýüze urýanmy? Aýtsana goňşy haçan toý? Näil toy? Hiç il toy bolanok. Sen rahatlansana, beýle kız vermesene. Bu ýaşlar gysynlar. Nähili erbet zamany bolupdy. Kim galyň köp beren bolsa, şoňa da meni beripdirler. A men bolsa adamym, hiç haçan söýmändim. Gözlerimden näçe göz ýaşlar döktüm. Hawa hay şoýullara nälet bolsun. Da mysal üçin men durmuşymy alyp görelim. Hawa, sen durmuşyň ýadymda. Öz jeriniňe öýlenmek üçin sen näçe galyň ýygnadyň. Oğulcan bolsa qurban töýüp durmuşa çykýa. Olara hiç ýyl galyň gerek däl. Bagtlaryndan mahrumam etmeliler. Men meni bilýänmi oşy? Galyňy doly ýygyny ýansam 5 ýyllap derimi kepetmäni işlem tas süýnüp galypdym. Onu näme sen qurbany päsgel? Qurbana o kim päsgel berýär? Mene päsgel berem. Vay mekerlik etmesene, maňa öz aýtdy. Ay bir bolus zatlar ýangrarnyrda. Ha, sen razy diýsene, ine bolaýdy. Akylly adam bilen gürleşsegem lezzet alýan, gidip olar begendiregin. Birinci teatra gelen günümden Nurjemal Söýünowany şeýle şadyan, meherli aýalyp gödüňe ötürip gelýär. Sebäbi ol her bir artyda ýaş oglan bolsun, gyýyz bolsun, şolara enelik mehri bilen garap, ýylgyryp bir ýylgyrçygy bardy. Onuň men öz ýamdan derdim, şu Nurjemal wajyn gaharlanýan wagtam bam kan derdim de. Şonu şeytan rüýatlar diýip bir oyun goýup durdy. Şonu ýanky aňyrdan oradaryk diýip bir artysymyz geldi aňyrdan. Geldi bir türlü oyun etjek boldy da. Şo ýerden Ataturdyýhom bar, Türkmen halk artysy. Nurjemalyň adamdy, ýani oluşy Söýünowaňlyhom bar, Türkmen halk artysy. Olar sen çykarmady bolyn Nurjemal Söýünowa dürülmetdi. Oglum oyunyň başga ýerde etsene sen diýdi. Bu taýy fakna diýdi. Ben şonu bir tüýdi bolup galyp, Nurjemal wajan beýle gaharlanyp bilýän eken o diýdi. Elmidam men onu meherli görýändim de. Olam nämeden diýjek bolýanym. Öňkü halipalar eken Nurjemal Söýünowa däl. Sonra Suray Murad we Sawra taýy da bar. Beýleki ýaşullamyz bar. Olar şol sen sakna ikilik etsen halana olar. Sen şuta çöregiň diýe. Halka sen niye şuta görkezýärdiň diýe. A sen şeýdip çyksaň diýe halk näme derdi? Halk bizden almaly edep ekramy. Biz şuňky durmuşy, ýa geçen durmuşymyz şuňky durmuş biz wasp edici biz. Şolar gowet görkezmeli ýa olaň aýdýanlary. Toňundan bir ýygnak bolardy her hepde de bir gerek. 3 million şonna bir zat diýdi. Ay aman ağa da aýtdy boli Nurjemal Söýünowa turupdy. Oglan orada diýdi. Geýinşiňizem gowça bolsun diýdi. Sebäbi her köçeden ýöreğiňizde ullur kiçi diýdi. Siz tanýandyr diýdi. Sizin geýinşiňiz, öýüňiz alyp barşyňyz, köpçülükde köçede alyp barşyňyz, sakna ol gurrumy ýok diýdi. Hemme şu tomoşaça diýdi. Görelle bolmaly diýdi. Eger biz şolary görelle bilmesek diýdi. Ol bolmaýar diýdi. Onu biziň şu edýän işmediň yalan mollugy bar diýdi. Ine ştada bir haýtjak bolýan adam men şol şadyan aýalyň şunu ýaly gadaply gürleýänini gördüm. Nurjemalyň öýli şadyan se deýsip gülsmäni gowurýandan anny. Şu sahnaň gapdyryna şu ikimiz şu sahna çykmaly bolsak, şonu duran bolsak, elbetde sahnaň gyrasyna eýem sen şu keswe öýüňi salyp, ýüregiňe sygdyryp duran bolsaň, biri bilen gepleşmek ýa-da degismek, gülüşmek umumana gadaganny. Ýöne äwp birden bilmeýän degisdeňem şu käýäp zat edip şolar ýa-da hiç gaçan etmegini ýa-da. Şu gadam baslygy
Nurjemal Söýünowa tanap bolanokdy. Eýem şu oynayan kesbinin içine girýärdi, ýüregine salýardy şonu. Şoň ýürüýüşini edip, şoň gyňyş tutusyny edip, şoň elini ýa bir ýerde galgydýan bolýar, galgydmasyny edip, şolar ýaly Nurjemal Söýünowa sahna giýrenne, eýem ol Nurjemal Söýünowa dälli. Eýem şu haýsy kesbi oynayan bolsa, şoň durkuny, ýüregini öz ýüregine salyp, şoň kesbi bilen sahna giýirikdi diýdi. Şoňa bizler sahnaň garasyna durup şonu gören bolsak, biz gaty geň alýardyk şoňa. Emma şu oyun guturandan soň ýene näçe degişip gülüşden Nurjemal Söýünowa eýem başga adamdy da. Monjuk düzümünden monjuk aldyň. Men onu ýerine gaýtaryp berdim. Boyunyň aldyrdy. Sen onu nerden aldyň? Ay, alan yerimden aldım da. Ýoldan tapdyň gerek. Oguljan maňa gurrun berdi. Ýolda kaçan monjuk sen tapdyň. Bilýärmi näme üçin soraýan? Oýnajak adamyň biligin. Bir zadyň kulkuluna düşen bolsaň, men seni günüňe goýman. Men sen bütün ömrüňe beýdar ederin. Gurban çalt tapdy ýagdaýyň nähili bolandygyny oňa aýyp eşdýäňmi? Men oň bilen gurlaşmak islämok. Durdy. Can oğlum, bunu oğulcanın hatirasyny et. Durdy can, o görgül gaty hefir etjek ya. Beýtme, nähiller bir monjuk üçin gyýdyň bagtyny ýatyrma, durdy can. Sen üçin bolsa men gödasyny alýan gelindigim bar. Ýaş görmegeýdiňe rahmet gününe al tüýt mana dalýa. O kim? Sen ýaly haladinik bilinem gyzyklanýan ýaly. Şey diye. Kim ol? Ilki bilen sen monjuk barada aýt, mana aýt. Bayramcan yer öýegi delliydi. Bardyk öýlerine bir howulda ýaşaýardy. Öýüň içi daşy şeýler arasynda tertipli. Onuň şol kerkidäk çöreği ýyp bolmy diýdim. Şeý diýip töz gutar makamam Sonum Radoda geläýdi. Ýanyda Türkmen halk artistkady Fahri Aliýew bilen. Edil olaram diýipdir Nurjemal, bide de çörek pişir diýipdir-de. Şol Nurjemalyň çöreginiň tagamyllygy. Onuň men şoňa fiil etdim-de bir gedek şu çörek pişirenine boly. Şu çöregiň ýugrumyny ýetirip, şeýler ýugrýar, daşyndan men ýadadym şoňa. Diýmek, şu çöregede öz mehriýetiň dirýän eken. Ine olar şolar ýaly artistka bolup geçen. Gelirler diýip bir oyun oýnaýardyk. Şu gelirlerde goňşa ýalyň kesbini oýnaýardy. Şu kesbi oýnananda ol goňşa ýalyň kesbi kän bir gowy aýalyň kesbi däl de oýnaýany bolynym. Şo ýerde de şonu oýnajak bolup, halka ýetirjek bolup jan ederdi. Umuman Nurjemal Söýünowa häzir kugüneçeli halkyň aňyna galan aktrisalyň biri, ören zekili aktrisalyň biri, ören adam käçilikli aktrisalyň biri. Bir gün bäde jaýyna otur, ýanyna bardym. Eje mümkinmi dedim. Gel oğlum dedi. Bir käde çay goýup berdi, çay içdik. Eje senden bir soragym barla, mümkin bolsa dedim. Aýdy oğlum Bayramjan dedi. Ine şu teatrda nähil keşipler döretdim. Şeýle halky eliň aldyň ykbalyna baý watyrak bar, hadynalar adaty bar. Ay kän tanardan 30-njy ýyllar gyýyt talgydy. Şolaryň hemmesinde de Nurjemal Söýünowa etaat keşipler ýerine ýetirdi. Eje diýdim sende bärde giýjegini teatrda sen diýdim. Soňam kino diýip bir ýerden çykýan diýdim. Bu sana kyn şonakmy diýdim de. Oglum diýdi. Her işiňem öýçe kynlygy bardyr diýdi. Sen şoňa düşünmeliydin. Ýöne kino sanatynyň kynrak ýeri näme diýdi. Şu bir ýerde aňyryňdan näme güýjüň kuwatyň bar bolsa, görkezmeli şonu çykaryp diýdi. A teatrda sen ertir başara oýnagym bolýar diýe. Kinodan başga oýnap bolanak diýe. Bir goýulmy saňa diýe maktat diýe. Şu maktada sen dogry düşünmeli diýe. Haçan döret ýani kesbiňe diýe. Kino bolanda, teatr bolanda düşünseň diýe. On kynçylygy ýok diýe. Ýöne elbetde diýe kino sanaty zähmet kän talap edýär diýe. On dogry durup ýadylýar o diýe. Ýöne teatrda sen durjak manyň ýok diýe. Gitdim ýalňyşsaňam diýen ýalňyşma, kinoda ýalňyşmak bolanak diýe. Ine on kyn ýer diýe.
Ya ertir diýen bu kino başgaça düşürnip bolunak diýen. Ine Nurjemal Söýünowa şolar ýaly gurrunlary bererdi. Selam alik. Geliverim. Gel keyigim görüşelim. Tüveleme, tüveleme. Dillen gözden saksın. Aynaca. İçin yanrak yatıp mı dedi? Uy, umsugul asıl bir sen miydin? Geç otur. Uşuňyzdan geçip bar yardımda salamlaşaýyn. Oňur aýtdyň. Sen näre görmändim. Gelsem yatan ekeni. Näme, siz ukyňy pozaýdym. Yo'qligi, men yatmandım. Birazcık ımıdığın ayıptır. Aynan dokmasyna sin etdi. Tüveleme, tüveleme. Elinden bir saçılýar. Aynagy asly yetişik giden okşaýar. Wah, iki ayaklı kıvınlı değilinle. Bar gıydım can çay koy, bar. Tüveleme, tüveleme. Wah, bal saçık bolsun Allah'da. Ağzından Hudaý agyrma. Döwletiň bolmasa, bagtyň hem bolmaz. Döwlet bir ýere çökünne werin, çabgadan soň dumly duşdan kaka ýenip gelýär. Suw ýaly döküler durar eken, döküler durar eken. Wah, hakay diýäňli, umsugul hakay diýäň. Ýöne biziňe baýlyk ýadymda düşürýärler. Zor günümüz dolap otyr. Ha Allah garaçyk edip aýnany ýerleşdirersiniz werin, baý bolan oturuyorsunuz. Dağı näme? Kut halnalar, vay hem sen bilen kuda bolup bar döwletin faýdaşmakdan gaýradyrjak diýär ahyry. Tüveleme, tüveleme. Vay, agy, sen ballı baraday diýän ýazdy. Ol bir tilpek agyn ahyry. Telpek ağın bolan näme? Ballı görkün badary, aklyňy ahyry. Olay diýäniň dogruly umsugul. Ýöne onuň dulady bar dagy. Uy, onuň bir çagasy bardyr. Ýok gerek däl. Ärimem onu dula bermäge gownemy. A sen ýereňde näme? Merediň çagasy ýokmy di? Aýna näme? Öz ömrüni sunugata bağış eden adam, halkın yüreğinde yaşamagyny dowam edýär. Nurjemal Söýünowa da adamlaryň kalbyna uzakdan uzak ýaşajak artistlaryň biridir. Ol Türkmen teatr we kino sunugatyna 3 mejek ýyl galdyrdy. Onuň sunugatda öz ýoly, öz ýörelgesi bardy. Gahrman arkadağımız bizim yaşullamada, ötün geçillemede seyli bir seyli hormaty gatı ajaýyp. Hormatly arkadağımızın jany sag bolsun. Seyli halkyna esretli gülleri içilýän arkadaşyň. Şol biziň şu tungodyň kerbijini goýan, tungodu şunýal ötürüp ýyl goýan halipalary şolary ýatlamagy şeýle mümkinçilik berýän hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü dok. İl ýurt bähitli alyp barýan işleri mundan beýlek rawaşlyklardan rawaşlyga betlensin.